Assalamu alaikum izleyiciler, merhaba vatandaşlar. Şeýle Türkmen portal web saytymyzyň hormatly tomuşçylary. Görüşmede ýaly Gözel Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäher gün-günden ötýä gözelleşýär. Aşgabat şäherimiziň owdallygy, arsaçylygy barada bolsa, her bir gelen mehmanlar esasen dünýäniň dürli künjegininden gelýän mehmanlar haýrana galdyrýar. Bugün hem elbette biz şu gözelligiň, şol arsaçylygyň saklanyşy barada siz üçin ýörýete giňişleýän wize taýýarladyk. Eger de taýin bolsaňyz, bugün şolar barada giňişleýän görüň eder we ähli arsaçylyk işleri barada ýakyndan tanış bolar mehribanlar başlaýar. Assalamu alaikum am. Armada gelýän tamam. Wa alaikum. Körpen farkmy? Ýaşy. Oňum ýagdaýda. Ýaşam gelýänmi? Kim diýip izlemeli? Men Qur'an Fröksen. Başyn başlaryň am özüňiz şu ugulgamda, şu ugurda näçe ýyl berdi ähmet çekýän? Men şol işimde 15 ýyl berdi ähmet çekýän. Röşen am, ne şu wagt ýerden seher bilen işe çykanňyzda, nähildirek usul bilen çykan, nähildirek başlaýan işi. Ýerden işe gelemizde awtolawymyzyň daş töweregine seredýäs, ýagyna, suwuna seredýäs, tekerlerine seredýäs, onuň arasaçylygyna seredýäs maşinymyzyň içine daşyna. Suwalwam taýin bolup durýas, nowatçymyzyň ýanyna baryp, ýol hatymyzy alyp, onuň buýrlaryny ýerik biz işlemene gidýäs. Görýäs, umman näçe bak, litr näçerek çykýar şu meselem? 14 kub tutýar. 14 kub. 14 kub diýjek bolýam şu 14 kubyň dollarlayan suwuna köp kişi pikir edýär. Tomaşaçylarymyza da sowal berýänler, näme suw, nähil suw şu içmäge niýetlenen suwmy, agyz suwmy, arasa suwmy şu bar daýsaňyz? Ýerite niýetlenen suw şol teknik suwy. Demek roşana onu ýerden çykanňyzda bir günüň dowamynda diňe belli bir köçäni arasalaýaňyz. Meselem paýlanşy näil bolýar? Ýok, awtolawlarymyzyň hersiniň öz ýerleri bar, ýuwmaly ýerleri, arasalamaly ýerleri bar. Meselem şunyň asabyny şoňa barmaly, şoň ýuwmaly bellenlen. Owa, sene mysal üçin bir köçäni ýuwýan bolsak, her gapdan 5 väçden paýlaşýas, ýani şol 5 väçden köçäni ýuwýas. Şol iň soňuna galan suwlamyzy şol ýygnak edýär. Tehnikamyz bar, şol gıraň suwuny sirip alyp gidýär. Demek şu 15 ýyl berdi ähmet çekýän bolsaňyz roşana 15 ýylyň dowamynda ütgen zatlar barmy? Iş boýunça, tehnika boýunça umumyň. Öň şlangalap adamlaryň kömegi bilen şlangalap ýuwýardyk, köçeleri zatlamady. Inni tuweleme tehnikanyň kömegi bilen şol öňüň köçäni ýuwjy enjamy. Şolaň herisi aýratyn öz şol köçäni ýuwup bu suwy bir gapdala serpip gidýär. Öňler eýlek öz ilimiz bilen öwürmeli bolýardyk. Inni tehnikanyň kömegi bilen oturan ýerinde içinde öwürip bolýar. Iste bilen baryp bilmedik ýerimize ine trotuarlar we ýol geçelgeler we ýuwjy enjamy 15 metr şlangasy we şoň kömegi bilen baryp bilmedik ýerlerimizi şoň kömegi bilen ýuwýar. Siziň erkediýän tehnikaňyz ýuwjy tehnika dogrudan. Ýuwjy tehnika, pürküjüler aýratyn dolan geljek. Inni tehnikalyň näçe tan dürli görnüşi bar, siziň arsaçylyk gollaňyzda? Ýuwjy enjamlarymyz bar, dibil çöpleýici enjamlarymyz, tehnikalarymyz bar. Onuň ýeri kuzwa, ýeri ýeşikli ýerde goýsaň hem bolýar, ýeşigini arkasyna da alsaň bolýar. 14 ton suwy taşytlamakda, bir ýetirmekde şu pürküjüleň aýratyldygy barmy siziň fikiriňizçe? Ýok, men bar. On gowagdap geçdiňiz. Şuny öňler şlangalap ýuwýardyk ýa. O şlangan kömegi bilen kän suwy diýär, kän derru gutarýardy maşyn. Bu suw sepilji enjamyň taşytly
Kän suw giden o kän zaylan da Beh. bir Onu sebebi ayyuwanna da özü şeýle goýuyor ya bara. Doğru. Basışı güýçli bolýar. düşündüm. Suňyzy ýükleýäňiz şo suw içine guýaňyzdan soň näçe saat dowamlykda işläp bilýär. 14 ton bilen şu pürküjüler ýatar. Haparak yerlerde köprak işlemeli bolýar. Bir arasarak yerler bolsa, gün bir ýuwup gitmeli bolsa, aýşe bir 3 saat da zada 2 saat da gidýär. Kilometrim kändir onu. Kilometr 10 kilometre bir maşin suw gidýär. Ama şu atyrlayan sizin erkeden texnikaňyzyň awtologlarynyň ýerinde de bir näçe bir tapawutlanýan awtologlar bar. Olar bilen tanışdyraýyn gaýtgaça mümkin. Başysyny Görün. Men görýän tuwalym daşyndan eýem ýanyna barmak tapawutlanan birinji sowal, toşuşlarda tuşlawal çykandyr. Näme üçin munyň hereketlendirjisi roly sağ tarapda? sağ tarafını bolanyň sebebi ne bizi köçäni ýuwup gidýärdi. Ha. Karadaki sağlar palçıkları, hapalary şu şotga alýa, şu şotgan köme ulenip, telefon sorup ýokary çıkarýar. Bunun gidip şol alan hapasyny, suwuny ürüteleşdirilerik, äkedip döküp gaýdy. Bu tehnikamyzdan tozan gürjüp gidýär. Uly tehnikalarymyzyň barmadyk ýerine, ene teýlgäkler bar, ýol geçelgeler bar. Tozanyny, ýapragyny tüpürüp, ýürüýte alyan yerine ertip dökýär. Texnikalar daşyndan tanışdyk we içinden edýän hereketlerini ýoly gurmaňa dykkylla. Kyn görmesen o da şu suw tepesi texnikaňyda baryp bir aýlanyp geleýli. Başysyny. Ýer aýlyň. Näletde şu düğmeler hatamyryň üstüne çekýän ýerde, Roşana. Şolaň bilen dolandyrylýar orada. Düğmelerimizi neşel öňüniň ýanky suw işleýji nokatlary ne iste kaptanny işletseň amala kaptandan hem ýene suw sepýän o. O şo kaptanny doli derejede şol hapany gyra ertmäge kömek edýär. Şol erten hapamyzyň ýerimizdäki ýanky tozan sorjy, suw sorjy maşinamyz, tehnikalarymyz şol erten gyra hapamyzy şo tehnikalar gyra alyp gidýär. Şo hapamyzy ýygnak gidýärler. Orup gidýär da suwun zadyň bilen emme hapalar bilen suwu bilerikde söwelimi. Diýmek düşünükli. Indi bu düýmeler meselem suwu açmak, ýapmak, gyra ogruny çalşmak ya suwun güýji şoňalymy näil baglanşyklar bar? Meselem bärde ona golay düýme bar da ene görýärler. Bu aýlawyny köpeltmek üçin şu nokatlara baksak, suwun aýlawyny özümizçe sazlap bilýär. Şu nokatlaryň kömegi bilen sazlaýar. Basyşyny bolýar da. Suw basyşyny haparak ýerlerde az köprek suw berýär. Azyrak bir ylaj demerek ýerlerine suw sazlap keseldip bilýär. Şu adamlar Roşana, biz gidip barýar bol näçe tezlik bilen barýar? Adatçy sürüş tezligini düşünmi? 8-5 tezlikde gidýär. Gaty sürsek hapany aýyp bilmeýär. Onuň soňuna göre ýoşturup hapany köçelemidi arasalap gidýär. Düşündüm. Demek 8-5 aralykda. Düşündüm. Gayrat edin Roşana, elbette içinde de hakikaten ýa-ni belleşim ýaly görýär. Sürücü şeýle mähli şertler, mümkinçilikler döredip. Ahir näme? Soňky bolýar dogry. Esasanam Germaniýada öndürilen awtologlar, Germaniýada bilşiňiz awtologlar mekani. Şu sebäpden ol ähli şertlere, mümkinçilikler, amatlyklar, badol ýagdaýda iň soňky diýen ýaly sowal Roşana, öz işiňizden özüňiz lezzet alýanyňmy? O edýän işimden lezzet alýan, ýurdumyzyň arasynda bolmagyny, halkymyzyň arasynda ýerden ýüremegini, şol tehnikaları alyp beren hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýan. Oy hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, tutýan işleri bundan beýle rowaj
Ene mehruan tomaşçılar, siz bugün Aşgabat şäher hekimliginiň Jemaat hojalyk müdürliginiň Aşgabat şäher arasalaýyş we awadanlaşdyryş birleşmesiniň alyp barýan işleri, tehnikalary, käbir ermenleri bilen ýakyndan tanyş bolýaňyz. Biz hem siziň üçin videomy taýýar we gyzykly hem de düşnükli bolandyr diýip umyt edýär. Elbette biz hem munyň bilen siz bilen hoşlaşmak sebäbi bilşiňiz ýaly Türkmen portal Elmydam online. Ýadyňyzdan çykarmaň we Elmydam biziň bilen galyň. Türkmen portal siziň eň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun. Aşgabat şäher hekimliginiň Jemaat hojalyk müdürliginiň Aşgabat şäher arasalaýyş we awadanlaşdyryş birleşiginiň